السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى تقدست أسماؤه، همامذن اتيان طاعات عبادت لرمذي وخيرات احسانات لرمذي والدين وديانت يولنا ارتيان قدم لرمذي وحاثا جيجل قيثقد والثا يادولقد والثا إيشمذن قيجمذن قالبتا يشبتر تشجلساك تاينك الله ذو الجلال مقدس كلام ولن قرآن وبيغمبر مذن مبارك حديث لرنن اشتيل ديب كيربترث همه مدن الله ذو الجلال وهذا قبول أثم. بثمرق بريلين مبارك تفسير مذا بيجي جدا إن شاء الله سورة أسرن ترجمة وتفسيرنا أيضا بتأشرر خارجان سورة أسر برتلاوة التبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. سلامت بول. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر قسم والثن زماناغا إن الإنسان لفي خسر كتحقيق إنسان خسران ندر يكون اشتدر إلا الذين آمنوا مگر أولبرتور آدم لا يكون اشتدر لا كأولا إيمان جتربت لا وعملوا الصالحات وأعمال صالحة لإتياد لا وتواصوا بالحق وحق حقيقة بلن توصية إتياد لا بيرغني تفسرغ برياد لا حق حقيقة بلن وتواصوا بالصبر والثبرت مقبلا توصية إتياد لا. بسورة الله ذو الجلال قسم سبتر مسلمان دوغ الله. O da näme bilen? Qasam içilýän zat bir muhim zatdyr musulman dogallar. Bir muhim zat bilen, şerif zat bilen hemişe qasam içilýär. Şuat bärde biz özümüz qasam içemizde Hudaý bilen qasam içýär, Qur'an bilen, Ka'be bilen bir mukaddes zatla bilen qasam içilýär. Şonuň ýaly Hudaý Taala öz mübarek kelamynda bir näse zatla bilen qasam içýär. Gece bilen, gündüz bilen, ay bilen, yıldız bilen, gün bilen inşallah sonraki suralarda gelir. Şu surada Hudaý Taala qasam içipdir asr bilen. Amma asr diýip nämek diýilýär? Bir tefsire göre asr diýdigi ikindi namaz. Hudaý Taala izinden bir gurrun aýtjak şu qasamyndan soňra. Amma şu qasamyň özünde birmek düşüneýlen, gaw dikkat edin. Hudaý Taala wala asr men ikindi namaz bilen namazy asr bilen qasam içýän diýipdir. İkindi namaz bir mukaddes namaz bolan soň, derejesi, şerefi, kän bolan soň Hudaý Taala men ikindi namaz bilen qasam içýän diýipdir. Amma ikindi namaz näfor mukaddes bolşy bir azajyk şundan gurrun bereýle inşallah soňra Hudaý Taala näme üstüne qasam içýär, oň üstüne barar.
namazdan içinde beter sokaklı namazdan beri Müslüman doğallah. Özü de şeytan kalava adamı alqalayan namazı. İş üstünde olya, malgara gözleyecek vaktin olya, işten yadak gelen vaktin olya, hulasa bir ağızlık bahanala veren şeytan başardığından alqalayan namazından beri. Huday Teala öz kelamında başka bir yerde namazı muhafizet edin. Şu 5 vakt namazda kaim durun diyende ne deyiptir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hafizu alas salavati ve salatil vusta. 5 vakt namazda kaim durun, muhafizet edin. Okuyun. Ve salatil vusta. Hatta orta namazda deyiptir Huday Teala. Şu orta namazda kaim durun, bitirdi yani muhafizet edin şondan. Ama orta namaz bir tefsiri var şu ikindi namaz diye. Beter dereceli, beter sokaklı namazdır. Müslüman doğalla geçirer yalıqdayadır ha. Bir vaktini geçirdin, bir dünya ökünmeli bolyan sonra. Hatta sen ikindi namazı terk eden adam günaha yani müptela olya deyiptirler. Bir gün Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin zamanısında bir zinanı yani köçelerde yörtüp kıygırıp görünmüştük. Hani peygamber men şondan bir sorağım var deyip. Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin yaşan yurdu şonda bir zinana köçelerde kıygırıp görünmüş. Hani peygamber men şondan bir sorağım var deyip. Şonda Peygamberimiz evinden çıkıptır. O neyme haber? O kıyıksıkla neymeyen ki? Ona ya Resulallah men bir senden bir sorağım var deyiptir. Ona aydı ver. Ya Resulallah men bir ulu günahım müptela oldum. Şon günahı neyme, cezası neyme, şonu soracak bolyan deyiptir. O neyme günah müptela oldum? Bir gelin, bir zinanı gelip o Peygamberimizin yanına bir günahını itiraf edip. Ona men bir gelin adamim ba toy edipdim. Ama bir gün adamim öyde yok vaktında, öy halvat vaktında ya Resulallah men adamime hıyanet ettim deyiptir. Fahişe iş bağışlan zina ettim bir gayraki keteki esnebi adam bilen deyiptir. O hamda doğru şol zinadanla men gövreli oldum deyiptir. Oğlan galli, çağı dünyaya gelenden sonra men hakkıydı bilvotin şu zinadan gelen çağıdığını nämetçeğimi bilmeyeni ya Resulallah bir boşka dolu sirke vardı şu sirkenin içine okladım deyiptir oğlanı. O da içinde boğullu ölü galli deyiptir. Ya Resulallah men cezam näme, men günahım nagat deyiptir. Şonda Peygamberimiz näme deyiptir? Amma zina fa aleyker racm. Amma kefen mutaahhil bolup adamın ba olup gelin bolup da zina ediptirin seni bayat daşla öldürmelidir, sengsar etmelidir. Şeriatın beryan desturi bir zinana adamsı ba olsa bir adam da zinanası ba olup da şu fahişe işe müptela olsa sengsar etmeli. Şeriatın beryan hükmü. وَأَمَّا الْقَتْلِ فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ. Ama bir günah nerede çağanı öldürüptün ona da cehennem var deyiptir. Ama Peygamberimiz izinden näme deyiptir? Qav dikkat edin Müslüman doğallah. Lakin zanantu inneki terakti salatel asr. Yani eğer de olsa deyiptir Peygamberimiz sen şu kadar ulukan günahların müptela olup durun, eğer de olsa sen ikindi namazın geçiren olmalı deyiptir. Şu ikindi namazını okuymayan olmalıyım, ikindi namazını yemin tutmayan olmalıyım, eğer de olsa şu ettiğin işin sebepli sen şu ulukan günahların müptela olup dursun deyiptir. Katı gayim ve katı muhafizet etmeli namazımız Müslüman doğallah. Hasta öyde zenan doğallah, malgara gözlecek, nahar pişirecek, şam ataracak deyip de geçiram Allah'dadır.
Şonu geçirip de katı husranna bolanken vel asr ikindi namaz bilen qasam içýän edi Hudaý Taala. Bir tefsiri wara. Amma ýene bir tefsiri wara vel asr zamanaga qasam, zamana bilen qasam içýän. Haýsy bir zaman ya şu ikindi namazyň zamanasy, ikindi wagty, o da bir wagtlaň içinde muhterem wagtlaň biri. Hatta hemme adamlaň atasy Ebul Beşer Hazreti Adem ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'ın halk bunun vakti şu ikindi namaz vakti diye. Oham şoň zamanı bilen qasam isipdir Hudaý Taala. Ya da peygamberimizin zamanasyna ki hemme zamanlardan gaw zamanyny şoňa qasam dipdir Hudaý Taala. O ya da mutlak zamanaga qasam nämege? Hudaý Taala qasam içse ýerine bir zat aýtsak bolýar. İkilenci ayet. İnnel insana lefi khusr. Doğrudanla betahqiq insan diyen zat husrandadır dipdir Hudaý Taala. Bani Adam iki ayaklı insan diyen adam diyen mevcut husranda boljak, ökünüşde boljak, peşimanlıkta boljak dipdir Allah Azze Celal. Musulman dogallar. Şikep bir şairin kefi değil. Bir nevisenden kefi değil, bir katibin, bir kahinin kefi değil. Belki bizi insanlan, bizi mahluklan hemmemizin halığı bolan, hemmemizi yoktan bari getiren bir ve yegane Allah Azze Celal'ın kefi. Yalan kibip yok munda. Hudaý diýýär ki innel insana lefi khusr. Tamamı insan. İnsan diýen zat husranna boljak, ökünüşde boljak, peşiman boljak. Amma izinden istisna etýär. Megerenki bir 4 sıfat ba adam bolsa ol husranna boljak diýär Hudaý Taala. Öňse insan diýeniň husranna diýdi. Amma bir insan iki şonda 4 zat tapylsa o husranna boljak diýerdi. Indi bir fikirlenşeýleň, bir oýlanşeýleň, aya şu 4 zat bizde barmy veya ýokmy? Aya bizde husran iyicek adam mı ya husran iyicek değil adam mı? İllellezine amenu. Meğer husran ne olacak değil, ol bir adamlar ki iman getiripdiler. Elhamdülillah hemmemizde ba. Ve amilus salihat. 5 vakt namazını okuyup, aradasını yıl içinde bir ay tutup, zekatını, uşrunu berýän adamlar, hac boyunna farz bolsa haca gitýän adamlar amal-ı salihi etýärler. Husran etmejek adam. Ve tevasaw bil haqqi ve tevasaw bis sabr. Ve öz aralarında dogan-dogana, hemsaye, dost dosta, boydoşa, hemkilasyna, hulasa öz aralarında haqqı haqiqat bilen bir-birine tawsiýe etýärler. Ve haqqı haqiqat bilen tafsirgi berýärler bir-birine. Ve tevasaw bis sabr ve sabr etme bilen, tahammül etme bilen bir-birine tawsiýe tafsirgi berýärler. Şızra adam bolsa onu ökünjek dälletdir Peygamberimiz. İmanı bolmaly, amal-ı salihi bolmaly, öz doganyny, öz boydoşuny, öz öý içeridäki hanawadasyny, hemsaýasyny tawsiýe edip durmaly, tafsirgi berip durmaly haqqy haqiqat bilen. Eger şunu etmesem onu Hudaý Taala husranna boljak dedi ha. Ýa-ni aýtsymy diýerler, ökepde bir şair, katip, newisenden kefide. Allah Azze Celal'ın öz kefi. Eger iman bolmasa bir adamda Hudaý saklasyn. Amal-ı salihi bolmasa Hudaý saklasyn. Ve ya da şu ikisi bolup da bir-birine ýaxşylyk bilen tawsiýe etmek bolmasa şolar da husranna diýipdir Hudaý Taala. Hazreti Allame Mufti Muhammed Şafii Osmani Hindistan'ın Dioband diyen yurdunda qatı alim ve ulukun buzurgvarlığın biri. Şu dani Kelamullahi Mecide Kur'an'ı bir tefsir yalıptır, qav dikkat edin. Tefsirinin adına da Ma'ariful Kur'an neyalla, 14 jil. Şol buzurgvar
şu suranın tefsirinde ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr diyen ayette aydıptır. Bir adam 5 vakt namazını tekmil okuyma bilen, arada tutma bilen, zekatını verme bilen necat tapıp bilmeye, madaminki emri bi ma'ruf ve nehyez münker bolmasa. Seninki elhamdülillah namazın tekmil okuyan 5 vaktın cemaat bilen bir rekatın geçirene, yıl içinde bir ay aradanı tutup gelen bir gün kadan yok şumada selli. Oruk gelende veya başka vakti zekatını, uşrunu bir tümen koymanı berip geliyor. Ama şunu da sana peyda verip bilecek değil, madami ki öyde bir namaz, bir rekat şumada selin namaz okuymadık doğanın olsa. Veya bir tümen şumada selin zekat deyip vermeyiptir. Bir gün aradası yok. Ve sen deysen, sen diyenin de edecek olsa. Sen şuna aydında bolya deyip de diyenin edecek olsa ama sen de şumada selin aytmadık olsan, o eden işlen peydası yok diye şol buzurgu var. Vakıan biz hemmemiz Müslüman da valla. Din-i İslam'da mukaddes ve mutahhar olan din, mübarek dini, innet dine indallahil İslam deyip Huday Teala itibarı derece veren dini, Huday'ın yani din fakat din-i İslam. Hemmemiz bir din-i İslam'da bizim dinimiz de bir içtimai, bir beraderane din. Biz bayat birbirimize dene tafsirgi verip durmalı. Görüyen hemsayan namazında sehlengariyet ya, sostiyet ya, doğununma zekatında veya aradasında doğru durmayanmış veya zina doğullan arasında boydoşu varmış, öz ayarlığını varmış, kellesesi varmış, hicabında doğru durmaya ve biz aysak da şola diyenimiz etsek veya diyenimiz etmese de bayat şuna bir aytmalı, bir hoştar vermeli, bir aytmalı, hakikati köketmeli. Nedir ben sen namazı okuyman? Huday Teala Kur'an'ın neyse yerine getiriyor. Eğer men Huday'a imanınız bağlasa namazınızı okuyun diye. O sen neyse Huday'a imanın bolup da namaz okuymayan deyip bir aytmalı şuna. Bayat bizim vazifemiz. Emri bi ma'ruf ve nehyez münker diyeni. Her bir Müslümanın boynuna öz mümkün boluşuna vara, öz kudretine vara, öz hatta tavanına vara, bayat tebliğ etmeli. Bayat din-i İslam'ı çağırmalı. Hakkı hakikati tafsirmalı, tafsirgi vermeli. Hatta bir ulamaların biri görürüm var ya Müslüman da valla. Adam vakti kişini eştenine ve biz zaman ne formol gedip yassiye ödüne. Bir ulamaların biri görürüm var ya. Men öz zinanam bilen Afrika gittim diye qav dikkat edin. Şu muasir, şu zamanın ulama ve buzurglarının biri. Hulasa bir iş olup Afrika gittim. Afrika'da bir fakirlik, açlık, mirislik zayı. Hemmemiz de bilyen yerimiz. Şonna gören adamız hemmeci yüz kara siyah çehrediler. Afrika'nın adamı yüz kara olya. Ama bir nefer gördük, bir zinanı yüze attı, sepit pustu. Bildik ki bir Afrika deyadiğini, başka bir yerden gelenliğini. Zinanam bilen bardım yanına, soradık, sen haysi dinden, haysi mezhepten, Müslümanmın? O zinana etti, men Mesih dedi, Mesih'i, kafir dinlemiştik. Oğlum biz ayttık, sen bulada nâmet yan Afrika'da. Ola etti, men bir me'muriyetin izine düşüp yan, bir işin üstünde gezip yan idi. Hop, o me'muriyetin kimin tarafından? Devletin tarafından mı? İdaran tarafından mı? Neme işti gezip yan? Onda ola etti, meni peder ruhani
Mesihlerin uleması keşiş peder ruhani şol da yani men iyi verdi. Şol memuriyetini gidip beyan etti. Ve Afrika bir açlık zayı, mirislik zayı, garipsizlik zayı. Sen ne mi memuriyetin var? Peder ruhani ne mi diye verdi seni? Müslüman da vallahi qav dikkat edin ne mi deyiptir? Meni peder ruhani iyi verdi. Ta inke şılada şu Müslümanların arasında, şu garip kasarların arasında dine Mesihiyeti tebliğ etmene. Şu Müslümanların Mesihiyet etmene geldim deyiptir. Neçe yıl var gedip yan? Onda 8 yıl var gedip yan şılada deyiptir. 8 yıl var şu Afrika'da, şu Merislan içinde, şu gariplan içinde gedip yan şu Müslümanları da yani Mesihiyet edecek bolup. Şu dine Mesihiyeti tebliğ edip yan, davet edip yan. Şuların Mesihiyeti çağıryan. Hasan işin tamam bolya. Her Hasan peder ruhani icade verse, şonda işin tamam bolya. Bolmasa şartta gezmeli menni etti. Vakan Müslüman doğalla bir batıl dinin izinde, bir hurafe dinin izinde ömrünü şunun üstünde koyuptur. O da nerede bir ağaç, susuz, merisilik yurtlarda gedi otilla. Tayin kişi batıl dini revas verecek bolup, köfeltecek bolup. Batıl dine davet etti Allah. Aya inni bizke hakkı hakikat dinin üstünde gelip yaz. Allah-u Zülcelal'ın ayetine göre innet dine indallahil İslam. İslam dinin içinde mukaddes ve mutahhar olan dinin içinde gelip yaz. Başka yurtlara gitmeye verdi dursun. Hey öl ova aramızda, öl doğan karındaşımızın içinde hemsayelikta her dini İslam'a davet edip gördük mü şumada selli? Hay doğan, o ne namaz okuyman yan? O sen ne mescide gelmeyen? O hicaplı bolla gezde. Fikir edeylin aya öl doğanımız ki doğru gezmeyen olsa aya aytıp gördük mü şunu? Batıl dinine gezip görürler, umrunu koyupturlar şunun üstünde. Öl dinine çağıracak olup bir batıl dine. Ama bizimki hakkı hakikat din. Aya şun izinde mübellik olup gördünüz mü ki ne kadar sevabı ve ne kadar derecesi var. Ve eğer de şunu etmesek de Huday deyiptir siz husranla olyanız. Ökünüşte olacak hükmen peşiman edersiniz deyiptir. Sen ödün qavi, namazını okuyan, 5 vakit namaz mescitte geçiriyan, zina doğalla namahremi görünen hicaplı gediyen, ama bir boydoşun şobelenine semimanı gidip oturuşup turup yan, hi ayttık mı şuna sen ne mi deyip hicabı ait etmeyen, ne mi deyip İslam'ın desturatının aşağına gelmeyen deyip şumada sellin bir hoşları verdik mi? Ki bizim de vazifemiz olsun. Ve eğer şunu etmesek de katı husranlı ve ökünüşlü olacak diye Huday Teala. Bizim vazifemizdir şunyalık kilaslara, şunyalık bernamelara veya mescide, mederse, Kur'an'a çağırmak bizim vazifemizdir Müslüman da valla. Sen ait diyenin etse eder etmese Huday'ı biliyor. Öyle vazifeni boynundan ayır. Sen özün hakkı hakikatte gelip yan, vakan doğru yolu tapıp durun. Sen aynahu sen bir gözlü adam, ama onun o biçaren gözü yok, hakkı hakikati görüp bilmen ya, karanlıkta, tarikide gelip ya. Hop şumat, mesela yani yolun bir kör geçip bariyen olsa, gözü yok, nabina geçip bariyen olsa, önünde de bir kuyu var, bir çukur var, doğru barıp şona kaçacak. Şimdi sen gözlü olup da, şonda yani şu zırı olacağını bilip durup da, ayıtmasan ne mi olur? Gözü yok mümini barar edirah. Sofallah yarışan acaba o kadar ayıt ya. Nazar kıldın, anın aldındadır çağ. Bir gözü yok mümin, kör, nabina bariyen olsa, evinde de bir çağ olsa, bir kuyu olsa, haberdar etmesen oldur hıyanet. Kayu insaf verer hayfi diyanet. Sen şol nabinani haberdar etmesen, hay kuyu var demesen, olukun hıyanet. Ve aytmasan hi dini diyanet deyip olur mu? Aynı huşun yalaktır Müslüman da Allah.
Ola yani cehennem diyen kuyusuna kaşık bolup barýarlar. Sen görüp otyň cehenneme barýanlygyny, bilip otyň. O diýenin etmese de barıp bir hoşdar etmeli, bir habardar etmeli. Şumat nabina barya, koyu kaşık bolýa, sen barıp aýdanda şahitlerini hay sana näme diýsin? Kaçtam gaçaýyn, men şu ýolumdan gitsek diýsin. O sen iýdi bilen işi bolmaly, bir aýtmaly sen şol adama. Bir hoşdar bermeli, bir habardar etmeli. Aýny hoşonuň ýaly sen diýenin etmese de tawfik Hudaýyň eline, hidayet Hudaýyň eline. Sen barıp bir çağırmaly şonu. Ay kefme kulak asmaya, yo şumada senin aýtyp gördüňmi? Barda bir aýtdy, berki Allah Hudaý öz hidayeti sen sebepli bolsun. Peygamberimizin bir hadisi var. Adam şunu eşitende, ay şunda men dogry tebliğ edeýin. Dogry şu musulmanlary dini diýanata çağıraýyn, mescide çağıraýyn diýdir diýär. Gaw dikkat edin. Onu da enemin Hazreti Ayşe radıyallahu teala an Ayşe-i Siddiqe rivayet etdiýär. An Ayşe-i Siddiqe radıyallahu teala anha anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem uzzibe ehlu qaryatin fiha 18,000 ameluhum amelul enbiya. Peygamberimiz aýdypdyr, öňkü geçen ummatlardan, öňkü geçen milletlerden Hudaý bir owaga azap berdi diýipdir. Şol owada 18,000 peýgamber ýaly adam bardy diýipdir. Hudaý Allah Zülcelal bir owaga azap berdi. Şol owada da 18,000 Huda ters, 18,000 batakwa adamlar peýgamber ýaly adam bardy diýipdir. Sahabeler heyran galypdyrlar. Ya Resulallah, keyfe? Ve o necre olya ya Resulallah? Bir ovada bir nefer kavadım bolsa başkalara hayrı yetdiye, kömeği yetdiye. 18,000 adam, peygamber ýaly adamlar, Hudadan gorkup, tamam namazda yatan adamlar, şolu bolup da ýene şolun hayrı yetmedim diýipdirler. Ol server serdar alem näme diýipdir? لم يكونوا يغضبون لله ولا يأمرون بالمعروف ولا ينهون عن المنكر. رواه ابن أبي الدنيا. Ola لم يكونوا يغضبون لله. Hudaý için aslan qaharlanmaýadylar diýipdir. Gowlara şo gowluk bilen, ibadet bilen, namaz bilen teleketse aslan dogry ýola girmeýärdi diýipdir. O qawla da telekelere hiç moga hoşlar vermerdiler. Qaharlanmardylar, siyaset gelmerdiler. Lem yekunu yagzibuna lillah. Hudaý için qaharlanmaýadylar. Qawla telekele bilen bir nahar, bir saçakda oturşýadylar, işýadylar, gülüşýadylar, kepleşýadylar. Amma asıl hiç moga sen ne beýle dogry ýolda gezmeýän, sen ne teleke ýolda gezmeýän dip aslan hiç moga aýtma ýokdy şolaň artynda dipdir. Qawa adamlar qawla bilen, teleke adamlar da öz telekelegi bilen. La ya'muruna bil ma'ruf ve la yanhauna 'anil munkar. Bawa gel namazy gel. Samimi bile gidip ýören dofi. Gülüşüp oty, kepleşip oty, näme diýse bolýa dip çeşindip diýenni edip oty. Amma hiç moga sen bu teleke işinden gaýt diýmänmişdikler şu 18,000 adam. Şo sebepli Hudaý Taala hemmesine depbeden azap berdi diýipdir. Hem gawy hem teleke. Peygamberimiz başga hadisinde aýtýar da bir öýde däni meselen zina iş bolup durulan bolsa bir fahishe teleke iş, şol öý sebepli Hudaý Taala owany dargatmaýar diýipdir. O ya bir öýde şarap isilip, arak isilip duran bolsa olakon günahlan beri. Hudaý Taala şu öý sebepli owany dargatmaýar diýipdir. Amma haçan owany depbeden hemmesine bile harap etýär. Hatta yarawul munkara beyne zahranihim ve hum qadirun ala an yunkiruhu. Fa iza fa'alu zalika 'adaba Allahu al-'ammata wal khassa. Günah behaddi köfelýär. Günahkarlar behaddi porru bolýar.
Hatta sen gözün önünde günahını edip illa sen şolara diýmeýän, aýtmaýan şomaga Hudaý hemmesini den azabı berýärdir. Eger we hum qadirun ala an yunkiruha. Şonu inkar edip duran işinden alıp galyp da başarýarly dipdir. Sen şoňa haýt diýsen, tarapdaýany uçanjakdan, işinden gaýtjakdan, gowy ýola geljekden, amma şo haýda aýtýan ýok dipdir. Hemmesine tepeden azap verecektir. Azap verecek dipdir Hudaý Taala. Amma ahirki urun musulman dogallar. Sen besinni emre be ma'ruf etmeli boldun. Bir neferi gördün teleke eşlik edip ya, şonu doğru yola getirmeli boldun. Şonun 3 tane şerti var. Öňçäge şertlerinden öňçä Peygamberimizin mübarek aýtýan sözi, bir neferi günah işte görsen, hata iştibahda görsen, sen baýat ilim bilen şonu edip duran işiňden alyp galmalyya. Güýjüň bilen, gurmaly, sevmeli, berdad etmeli, ilim bilen hulasa şonu alyp galmaly. Oğlunmuş, doganunmuş, öz aýalynmuş, gyýdynmuş, hulasa kudratyň ýetjek bolsa ilim bilen şonu alyp galmaly Peygamberimiz. Eger onu başarmasan, elinde güýç ýok, hemsaýaňmyş, başga bir dostaglanmyş, sen güýjüň ýetsekde, Peygamberimiz dilim bilen şonu Allah'a alletdir. Gowly sözle bilen, hay bolmasa beter birmek sevme bilen, hulasa şonu alqa almaly dilim bilen. Eger şey ikisinde de güýjüň ýok bolsa, hop, elim bilen hiç mawa güýjüň ýetsekde, dilim bilen aýtsaň şaýat o bidirek keplere barsın, köfür aýtsın, berdad etsin, ozuru bolsa kalbin bilen şonu däne dogry ýola hidaýet etmeli. Kalbinden dua etmeli bar Hudaý ýaşy bir dogry ýola gelsin dipdi. Bir de kalbin şonu gaty ýokuş görmelidir. Gaty narahat bolmaly we şu doganym namaza gelmeýär oby. We şu doganym şeýle musulman adyk adanyp da ýene musulmançylyk ýok oşunda dip kalbin şoňa gaty narahat bolmalydyr. Peygamberimizin mübarek sözü haşy musulman dogallar. Hatta geçen awliyalardan şu Peygamberimizin hadisi elim yetmese, elimde güýç ýok bolsa, dilinde güýç ýok bolsa, yüregiň bilen narahat bolly Peygamberimiz aýdypdyr. Şu hadisi eşrep, şu hadisi emel edeýin dip, öz emre be ma'ruf edip bilmejek ýerinde gaty narahat bolup hatta bağışlan peşewundan kan gaýdarmyş diýär. Öz dogany, hemsaýasy, dosty şunu aýdany berende diýenini etsekden Peygamberimiz sen kalbin şoňa narahat bolýanna, narahat bolup barşyna peşewundan kan gaýdardy diýen näse hawalla. Bizim de vazifamizdir ha musulman dogallar. Amma onuň şertlari birsi الرفق فيما يأمر وينهى. Sen birini däni dogry ýola hidaýet etsekmi hawa? Emre be ma'ruf etsek bolýanmy hawa? Onda ýumşaklyk bolsun sende. Rifq bolsun. Öňde birisi oğlandan biri istahyrda bir hawza suwa düşüp duranmışdyk diýär. Gaw dikkat edin, şortly suwa düşüp duranmışdyk. Şonda yankı dini diyaneti çağıracak, münker işlerden alıp kalacak diýerler biri barakany bilbilliginden yankı oğlanın buğdunu çöwüpdir. Haram dipdir. Bu awratyň görnüwati, näde otyň suwa düşüp däni? Haram dipdir. Oğlan näme dipdir? Haram mı hawa şortyny kullan çykaryp goýardyr. Al haram bolsa dipdir. Bu näme etdiň dipdir. Aýa sen dogry ýola hidaýet etsek bolýan meni bu gaharyň bilen dipdir. Yo, qahar bilen barmaly. Sen er-rifq fima ya'muru ve yanha. Yumşaklyk bilen barmaly. Hatta bir ulamalardan biri, bir bozorgwarlardan biri näçe ýoldaşy bilen bir ýoldan geçip barýanmyş. Şonda aňyrdan bir nefer bir biadabany formasynda gelýänmiş. Öz balagynyň guşagyny gaýym baglamapdyr. Bir formraga awraty da görünüp, şu form biadabany formasynda ýoldan gelýänmişdik diýär.
ol buzurgvar ýanyna näştäne şagirdler var. Şagirdler gahary elipdir. Bu ulamaň ýanyna nätip gelýär. Ustad ijada ber bir edep bereýin şoňa depdir. Ustad dipdir, ýok, edep berzak bolýan hawa. Maňa ijada ber, men edep bereýin dipdir. Ustad ol ullugy bilen, ol buzurgbarlygy bilen ýanyna baryp, "Ya ibn akhi, inna li ilayka haja" dipdir baryp. "Ay doganymyň ogly" dipdir, "Ay enem" dipdir. "Men bir hajatym bar senden" dipdir, "Bir işim bar" dipdir. Hom bol adam görse bir ulukon, buzurgy bar, bir ustad, bir takfir, ýanyna gelipdi, bir işim bar diýipdi, we ustad aýdyr dipdir, "Näme işim bar? Men hyzmatda" dipdir, beginip hoş bolup. Onu eger de bolsa dipdir, şu kuşagyň gawjytdy baglasana dipdir. Ýolda her näme sen adam ma, mehman ma, zenan, merdan geçip oty dipdir, edep bize bolsana dipdir. Hay bolýa takdir, sen işin faşşymy dipdir. Beginip hoş bolup da edebin raýat et geçipdir diýär. Sen ýumşaklyk bilen tarafa aýtmaly diýmeli. Her kimde bol, doganyň da bol, hem saýaň da bol, hatda ogluň da bol, ýumşaklyk bilen öňsäk. İkilenjisi, gysgarak geçelim. El-hulm ve sabr. Sabr etmeliyim. Sen emri bi ma'ruf etjek mogan tarapdan kefeştersin. Ve bu näme ahun kiştirap ýa diýip eştersin. Beýnde sowy bolup durawy diýerler. Şolara sabr etmeli o gurrunlara. Üçlenjisi el-fahmu vel-ilm bi tariq el-emr ve-n-nahy. Sen emr etjek bolýan, nahy etjek bolýan, aya emrun nahyin ýoly dogurmy? Şey dip aýtsyň dogurmy? Şoň ilmini ýolyny bilmeli. Meselem Peýgamberimizin zamanasynda Peýgamberimiz ikindin akşam araýalyk wagtda mesjitde bir näse sahabesi bilen oturalmış. Şonda bir adam gelahany mescidin orta arasynda peşew etmäne durupdyr. Dogry mescidin içinde. Sahabeler ýörtüp şoňa dofuljak bolupdyrlar. Peýgamberimiz ýok, otur depdir. İşini bir bitirip bolsun, ondan sonra kowdan goýaryn depdir. O näme? Siz şundan baryp dofulsaňyz, mescidin hemme ýer zaýlanar, o da gaçyp gitjek bolsa depdir. Deýme zaýlanyna görä bir ýer zaýlansyn, ondan sonra bardan kawun depdir. Şu forum sen ýolyny bilmel bir nefer nähy etjek bolsan. Oya öňde bersi ay şu dine çağırayın, musulman edeyin deyip bir dostu varmıştı, kafir dostu. Näsaha yillap şuna gurrun verip musulman ettir. Näsaha yillap ay musulman huzura gel, İslam'a gel falan. Tarafta kafir bolýar, men musulman bolayyn ettir. Hop musulmana boldum, indi musulmançylyk näme etmelipdir? Onu evvel etmeli iş ten sünnetlemelipdir o. Evvel sen indi musulman boldum, sünnetlemel, Peýgamberiň sünnetine raýat etmelipdir. Olypdir, ýok dipdir, olsa musulman boljak dälipdir. Sen musulman bolamdan men kesip başladyň ha dipdir. Soňra da näme etseň berdi dipdir. Men musulman boljak dälipdir, ýok. Sen ýolny bilmeli, bir nefer getirdiň ýola, haýsy zat bilen başlasaň gowy, haýsy desturatlar aýtsaň, eşdirseň gowy, şolary hemmemiz bilip durmaly. Hudaý Taala hemmemize din dünýamyzda saadet bersen, iki dünýä saadet o felah o gönelmek, meridlemede şefaat ve yollaki musafirlara sagaman öz obasyna, öz yurduna, öz maksadına kavuşma ve nahak zennanne yatalla. Hudaý Taala olara da sabır kuvat berip ve rahatlık bilen zindandan çıkmagyna ve hemmemiz gözümüz tikip duran zatymyz ekinimizi bir sagamanlyk bilen ele alyp da inşallah toýlukda we gowlukda harç etmek hemmemize nasip etsin. Hemmemiz bir elhem isqurallah okuýarelim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله نظر ورشتام الله آمين. اللهم آمين آمين يا الله. برنامج مرير لوا دعاء تفسر لوا هم بجنون إن شاء الله خير مقصدنا يتمنى دعاء دورين. اللهم آمين يا الله. ولن ساقمان جيلسن نبت دعاء دورين. آمين يا الله. اللهم آمين يا رب العالمين. آمين يا الله يا رحمن الدنيا والآخرة. آمين. اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. موفق